169-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň dokuzynjy aýynyň ýedinji güni, ýagny hafte noý hezar çarsady do. Gamary hetapdan-da 1445-nji ýylynyň jumadýolawwal aýynyň on dördünji güni. We milady hetapdan-da 2023-nji ýylynyň nowambr aýynyň 28-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Elhamdülillah musulman doganlarym bu gijede sorag jogap bölüm gijämiz. Rabbimiz Allah tebarek we taala çekýän zähmetimizi öz ybadatyndan çürim, öz etaatyndan çürim. We şonuň diýanaty älem jahanda ýaýramaklygyndan çürim Rabbimiz Allah taala kabul etsin. Adamzat iki zatda kemçilik etmeli däl, ýagny iki zada az tutmaly däl. Iki zatda aza razy bolmaly dälden. Biri niýetiňde, birde duaňda. Dua edeňde fakat özüňe doga etme. Fakat öz oglan-uşagyňa doga etme. Fakat öz oba-garaňa oňa doga etme. Belki bütin älem-jahana doga etmekdir. Rabbena atina fid-dunýa hasene, ýa Allah bize şu dünýede gowulyk ber diýip doga edeňde, bütin älem-jahan musulmanlary bar ahim şu suratda niýet etmekdir. Haýsy bir hüjrede, haýsy bir metjitde, haýsy bir ýagdaýda yslam diniň haýsy bir şobesinde zähmet çekip ýärsiň, Allah razy bolsun diýip, elinden gelýän şi diýip, älem-jahanda yslam dini ýaýrasyn diýip, yslam dini il arasynda am bolsun diýip, şu älem-jahana şu suratynda niýet etmekdik ýaly. Niýet edeňde älem jahany bolma, jahan jahan niýet etmekdik we doga edeňde şu durdunda älem dünýä doga etmekdik. Elbetde, hawa, asly näme her bir zatda şol yhlas möhümdir. Şo zatlarda-da Allah Taalanyň razyçylygyny gözläpdir suratynda niýet etmeklik, doga etmeklik. Şo näme diýip biz özümiziň özi, biz ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biz özümiz ummaty jahany biz. Biziň kitabymyza huden linnas diýdi. Biziň pygamberimize käffeten linnas diýdi. Biziň ummatymyza uhrijet linnas diýdi. Biziň kitabymyzdaky Kuranda sebäpdir-ä, şu huden linnas, fakat diňe biziňki däl, belki älem jahanyň hidaýetinden çyn gelen zat. Biziň pygamberimiz diňe biziň pygamberimiz däl, belki käffeten linnas, älem jahanyň pygamberi ol. Kabul eden, etmedik, her suratynda biziň pygamberimiz şolaryň hemmesine gelen pygamber. Bu biziň öz ummatymyzky ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bolsun, bu-da uhrijet linnas, älem jahany yslama, Kurana, dina, haýra dawat bermeklikden çürim Allah Tagalanyň bir seçen ummaty bi. Kuntum haýra ummetin uhrijet linnas diýýär Allah Tagala. Älem jahany biz çykarypdyr. Onuň üçin taýda inşallah Tagala öz alyp barýan türgünimizde haýsy bir aladada bolsak yslam üçin, din üçin, diýanat üçin Gawy bolmaklyk üçin we gawulyk etmeklik üçin zerur bize gerekli ki niýetimizde älem-jahan niýet edeýli we şo suratynda dualamyzda-da älem-jahany inşallah taala dua etmeklik inşallah şoň bereketine hem dünýe hem ahyretimiz abat bolar. Şonda Hudaý tagalaň öz pak kelamyny okaýaňda Femen amene we aslaha diýýär-de. Her kim ki iman getirse we saluha diýmepdir, gawy bolsa diýmepdir Hudaý Tagala. Iman şol iman getirmekligiň özi gawulyk. Femen amene we aslaha diýýär. Her kim iman getirse we islah etse diýýärdir. Ýagny öz eden kemçilikleri bar, ony islah etmeli. We jama daş töwerekdäki ýagdaýlardan elinden gelýän mugdarça şolary islah etmeklik, düzeltmeklige alada etmeklik her bir imanly adamyň bar, her eden erkekden elinden gelýän mugdarça şolara bir ulakam bir borç musulman dogan. Hop bu gijeki daşarky ýurtlardan bolan soraglaň awalkysyny men aýdyp bereýin. Sorag şi ki bir musulman dogamyz täret kylyp namaz okyp bolandan soňram diýipdir-de, dähet kylypdyr, namaz okypdyr, tamam bolupdyr namaz indi. Öýlän okypdyr, tamam edipdir. Indi ikindine çenlim diýýär-de, bir wagtda içiňden ýel çyksa, aý-aý şo ýel çykan ýeriň ýuwmalymy ýa ýuwmaly däl diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarym, gezip ýören ýerinde bir adam Gezip ýören ýerinde, ýatan ýerinde, oturan ýerinde bir adamyň içinden ýel çykmaklyk bilen ol çykan ýerini ýuwmaly diýen gürrüň asyl ýok. Megeriňki bir adam bir özi bir hakgaýyp bir gopgunlyň gopanyny aňlap-da bir zat boldy-ow menden diýip-de bu-da gidip görende şeýle bir zat bolan bolsa ol aýry bir gürrüň. Ýöne hemin töri namaz dähet kylypdyrsyň, namaz okypdyrsyň, indi o namaz çelim arada gelip gelen ýerinde içiňden ýel çykýar, bu tada ol ýel çykan ýeriň, tezek ýeriňi ýuwmaly diýen gürrüň ýok. Elbetde bir gürrüň bar, aýak ýola gitýärsiň, dähet kylypdyrsyň, namaz okypdyrsyň, tamam bolupdyr namaz indi. Indi aýak ýola gitýärsiň, towalete gitýärsiň, musura gitýärsiň, ony baraňda diňe peşew etýärsiň. Ýöne tezek etmeýär tarap diňe peşew etýärsiň, peşew edeňde tezek etseň etmeseň şol tezek jaýyňy ýuwmaklyk wajyp ýöne bir barlap görmeli o näme diýip şon sen wagty bir adam peşew etjek bolanda şu külli beden gawşaýar külli beden gawşanda görseň mana hem ýylyň içinde aýyň içinde bir sapar näçe sapar aňyrdan bir ýumşak zat gaýdypdyr tarapyň habary ýok Onsoň soňra namaz okyp bolandan soňram görseň malahymyň bir zat bolanlygy belli bolýar. Onsoň şo taýdan wagtyky aýak ýola gideňden soňram, aýak ýola şo taýda zerur gerekli peşew edeňden soňram näme etmeklik gerek? Şol tezek jaýyňda ýel çyksyn ýa çykmasyn her bir suratynda ýuwmaklyk biziň boýnumyza wajyp. Elbetde bir zat bar ýöne bu indi tualete gideňde şeýle bolýar-da. Bir bolýar hamana bir düzçülikde bir zatçylykda malahym bir başdan egin-başyny çykarman bir iki aý bir aýagyň üstüne oturyp Bir ýaňsa agram berip ýa bir ýan ýerde goýup bir gapdalraga peşew ötýär, o tada dige beden ujre gawşamaýar ki, malahym şu suratynda bir hapa nejasat çykar diýen gürrüň bolsun bilýäň. O tada ýuwmaklygyň zat etmekligiň geregi ýok. Emma şu eýni şu mutra bolup oturýaram biri, şu mutra bolup oturanda eýni şol malahym şu oturanda külli beden gawşaýar, şu tada peşew edeňde emma ondan malahym tezek çyksyn ýa çykmasyn, Ýel çyksyn ýa çykmasyn her bir suratynda diňe peşew edeňde-de şol wagt tezek jaýyňy hetmin barlap daşyny ýuwmaklyk biziň boýnumyza wajyp. Mufti Taky hafizahullah şony Sunene Tirmiziň Malahim şerhinde şony açyklap suratynda hokum beripdir musulman doganlar. Bu bir sorag boldy. Ikinji sorag musulman doganlarymyzyň biri sorapdyr ki Suudilarynyň ulamalarynyň, şeýhleriniň Haýsy biriniň gürrüne gulak asmaklyk bize diýipdir ejaza diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Arabystan Suudide dört mezhebiň ulamalary bar. Dört mezhepden şu tada Hanefi mezhebiň ulamalary-da bar, Şafii mezhebiň ulamalary-da bar, Maliki mezhebiň ulamalary-da bar, Hanbeli mezhebiň ulamalary-da bar. Ýok däl, emma gynansakda şol fasyk, fajyr, Bir näme diýene näme diýseň gelişjek kafyrdan başga şoň başlygy keşuňkyň başlyk bolup dur şo şo tada şol gürrüň berýän adamlara zatlara umumy suratynda öz aýtýan adamlaryny goýýa öz diýýän adamlaryny goýýa ýani älem jahana şoň sesi ýaýramaly bolsa bärde ders berip beren zat edip beren kän o tada men ondan habarym bar emma şoň malahym internetiň üstünden zadyň üstünden şu älem jahana şoň sesi ýaýramaly bolsa Film ýaýrama bolsa, wideosy ýaýrama bolsa şu öz aýtýan adamlaryň umumy suratynda goýýar olar. Onsoň aýtjak bolýanym, köp ulamalar şu zady bar, hakkany ulamalar az däl, elbetde bir zat bir bir ignesi bar şoň eşidýäňmi, bir ignesini urup görmeli, şo sen wideosyny gulak asýan Suudynyň ýa töwerekde fark etmeýär her haýsynyň şol hakyky ähli sünnet wal jematyň ýolundamy ýa dämi, şony biljek bolsaň şoň bir ignejigi bar. Şu ignejigi urup görmeli. Ignejigi näme şordan sorap görüň. Ki siz Eş'eri, Maturidi agydany kabul etýäňizmi etmeýäňizmi? Kabul etmeýäs diýse bil ki şola dogry ýolda däl musulman dogan. Çünki biz ehli sünnet wal jemaat, ehli sünnet wal jemaat bolup şu nälekem pygamberimiziň yz ýanyna Mezhepler sütüni döräp-de, 1300 ýyl, 1400 ýyl, çünki 1445-nji ýyl pygamberimiziň hijretinden geçipdir-ä, şo bolasa 145 ýyl bäri, ýagny 1300 ýyllap-da şu ummat Eş'eri, Maturidi, Maliki, Hanefi şu suratda bolup gaýdypdyrlar. Şu agyda ehli sünnet şolaň agydasy. Ymam Tahawi rahimehullahyň agydasy şol agyda. Ymam Maturidi rahimehullahyň agydasy Ymam Azamyň agydasy. Ymam Tahawi rahimehullahyň agydasy Ymam Azamyň agydasy, şu Haýrul Kurunyň agydasy, onsoň şolara dil ýetirýän adam, Eş'eri Maturidi dil ýetirýän adamyň manasy näme bolýar? Ýagny şolar ummaty 1350 ýyllap, belki ondan eýräk külen gomrah bilýärler. Ähli sünnetden bilmeýärler şol musulman dogan. Onsoň şol adama kim alyp barýan ýola dogry diýer. Kim aýdyp alyp barýan dogry diýer. Onsoň şo taýdan göze, olar iki bar men özüne selefi diýip durandyrlar. Selefiler jamaat jamaatdyr. Hawa, höwürde tont-dur gaty gitýänler-de bar, orta miýany motediller-de bar. Ýöne bir gürrüň bar, musulman dogan, dykgat ediň öde, men daş-töweregime adam üýşürjek bolup ýören adam däl. Men size dos-dogruja bilýänimi aýtýan. Haýsy bir günde bilsem şu bilen zadym, aýdan zadym, gürrüň beren ýalňyş bolsa, men Hudaý üçin öwrülip ýalňyşan dogrusyny aýtmaklygy başarýan adam. Şu wagt içinde barha şu bolan zat, men ýalňyşan ýerlem boldy, ýamaşlaryň gelip-de dogrusyçymyşdyk diýip aýtdym. Emma şu wagt şyla, şu Suudyňkyla, şu daş-töwerekdäkileriň hemmesi diýip aýdamok, ýaňy aýtdym-a, forum-forum ulamalar bar, emma şolaryň ignejigini urup görmeli, şu ignesinde jydaýarmy, jydamaýarmy, sorag şi, Eş'eri, Maturidi agydany siz kabul etýäňizmi, etmeýäňizmi? Etmeýäs diýse, bil ki, şol adamlar Ähli-sünnet wel-jematyň tertibinde däl. Ha, tertipden külen çykan jemaat musulman doganlar. Oň şol eger soralsa, inşallah taala hemme zady belli bolar. Eger şo soraga dogry jogap berse, hawa, kabul etýäs, Ähli-sünnet wel-jematyň haýygy şola diýip aýtsa, onda bir zat ýok. Başda barahym biz Ymam Azamy bilýäs, olary bilmeýäs falan gürrüň tapmana duruberse, ýene şu gepiň manasy näme bolýar? Şu külli ummaty gümrah bilýärler. Bir azajyk jemaat ýüzden 90 bäşsi ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem şu günki gün Eş'eri Maturidi agydada. Ýüzden 90 bäşsi. Bular ki ýaňy dörediler. Selefi selefi men diýip ýene bir zat diýip gynandy özleri akydada tekki jemaat boluny we külli ehli wel jemaati ehli sünnet wel jemaat şerini maturidin gynansaçlar gümrah bilýärler we şular musulman doganlam alyp barýan ýollary dogry ýol däl gynansak. Ýene bir sorag. Sorag şi bedgatçy adam musulmanmy ýa kafirmi diýipdir da. Bir adamlar bolýar bedgat edip gezip ýör. Bedgat diýenler näme? Ma uhdise ala hilafil hakkil muntaka an Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamberimiziň dini bize getiren zady bar, namazy bar, arazasy bar, hajy bar, dogasy bar, jynazasy bar. Şoňa meňzeş nikasy bar, gidiber, haýsy bir zat bolsun. Pygamberimiziň bize din diýip getiren zadynyň tersine bir adam bir ýol döredip-de, şo-da şerigatyň hokmy, diýanat diýip-de, millete öwredip-de şo sogap, şu dogry diýip aýtsa, şol amal bedgat bolýar we şol adamlardan hem ähli bedgat diýilýär. Öwrüp aýdyp bereýinmi? Mä uhdise ala hilafil hakky mutlaka. Ol bir zat ki döredilipdir, pygambermizden alnan diýanatyň hakynyň tersine, tersine döredipdirler. Sünnetiň mukabylynda bir zat döredipdi barahym, şu suratynda bar şol millete dinni kökezýänler, diýanatny kökezýänler, sogapny kökezýänler-a şol amala bedgat diýilýär. We şol atlary iliň hany ýördüp beren adamlar näme diýerler? Ähli bidgat diýdiýär. Hamany biri näme? Bilýän ekem, ölä sadaka bermeklik pygamberimiziň tertibinde bar. Emma aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şony pygamberimiz etmäpdir. Şu günki gün türkmen ilaty edip ýärler. Şoňa ämin diýerler, kabul bolsun diýerler. Doga etýärler şoňa. Pygamberiň getiren diýanatynyň tersine bir zat döredip, şoňa sogap diýip aýtmaklyk, hak diýip aýtmaklyk, Şuňa diýýärler bedgat musulman dogan, olar ähli bedgat diýilýär. Indi sorag oň üstüne-de, sorag şuň üstüne ki, şol bedgatçylar musulmanmy ýa kafirmi diýip sorapdyrlar. Näme üçin musulman, näme diýip kafir, doly aýdyp berseň diýipdirler. Dykgat ediň musulman doganlarymyz, biziň bedgata mubtala bolýan, keleme-i la ilaha illallahu Muhammed Resulullah aýtýan adamlar musulman musulman dogan. Kar etse, masgara etse, oýun etse, şol adama kafir diýilýär. Hamana ýele bir sakgaly oýun etýär, masgara etýär. Kuranyň haýsy bir hokmuny haramy halal bilýär, halaly haram bilýär. Şol ýalak ýagdaýlara gelse şol adama kafir diýilýär. Emma bi biziň musulman doganlarymyz iki şorum bedgatlara mubtala bolupdyrlar. Bular hulasa bir ýorgutlar bilen, täwiller bilen olar pygamberiň o sünneti däl diýenak. Sünneti dä diýmese-de bar ahym hulasa bir inkar edip duranak, aý dogrusy oşo şol ahymda diýe aýdýa görseň bu-da bolmaýşy bar bir täwiller orta alyp başlady etýärler. Ondan şu suraty bar ahym ähli bedgatyň musulmanlygyna hiç bir şek ýok elbetde hä şo bedgatynyň içinde bir bedgaty bolsa ki etigady küllen bar ahym sorag astyna salýan bolsa pygamber ine hazyr nazyr diýip duran bolsa öwülýalar hemmemiz bar diýip duran bolsa musulman doganlam Ol adamlaryň etikat imany gaty bir gaty bir gaty bir diýeni erbet ýagdaýa girýär. Şon Hindiýede muhtelif biziň fykyh kitabymyzda gelýär adam tezewweje bila şuhudin bir erkek heleý diýýär jübtlenýär diýýär da şaýat gerek iki nefer azyndan şaýat gerek ýa bir erkek iki heleý bolmaly. Onda kim şaýat? Onda Hudaý bilen pygamber şaýat diýip aýtsa diýýär da Ýa perişdeler bilen pygamber şaýat diýip aýtsa diýýär, şo kafir şo diýipdir Hudaý saklasyn. O näme diýip? Çünki Hazyr-nazyrlyk, her ýerde şaýat bolup durmaklyk kimiň sypaty? Bir Allatagalaň sypaty. Allatagalaň sypatyny sen başga birine berseň Hudaý saklasyn, höküm taýdan şu forumda ol many ýani men agzym almadan gorkýan şu suratda maňa gaty bir höküm beripdirler. Oň şu taýdan umumy musulman doganlarymyz ki bedgata mubtala bolupdyrlar, bulaň musulmanlygyna hiç bir şek ýok, elbetde gaty bir günäkärçilikde gezip ýörler, Allatagala olara-da towfyk bersin bir tobeýe nesuh etmeklige. Tasym bir gözläýin. Musulman dogan biri ýüzleý gelipde bu etmeýär dogrusy. Sorag edipdirler, göräýli. Salamun aleýkum diýipdir. Wa aleýkumessalam. Aptada sorag şi, bir adam içgi içipdir, arak içipdir, zat edipdir. Ozam şo gelipde bara hem taam iýse, ýagny bir suw içse, nuşap içse, başga bir halal zatlar içse, şu agzyna degmeklik bilen aýa şol gap haram bolýarmy ýa bolmaýarmy? Eger şonuň agzynda bir bir ys bolýar-da, ýagny ys bilýäňmi? O ys esen sarymsak ýerinde-de bolýar, sarymsakdan eseri ýok ýöne. Agzyň turşy ýerinde-de ys bolýar. Emma arak eger fakat aňyrdan ys gelýär bokurdan aňyrýa portyp barýar. Agzyn ýuwupdyr, çaýkapdyr, hiç zat ýok bilýäň. Ýa owal suw içipdir, bir zat etdir, bir ikilenji häki gapdan içip duran bolsa, şo suratynda nejis bolmaýar. Emma eger halal hem içen ýeri, turup gelýär, munda ne gep bar suratynda, liwany galdyrsa, şoň agzy haram bolmagy gerekdi. Birje damja tabar liwany ýoka şondan soram, ol hot-hot näme bolýar da, haram bolýar şo suratynda, o gapdan bir iýmeklik zat etmeklik dogry däl. Elbetde, ýuwakanam, arassalanam şu suratynda iýibermeli. Ýa çokaýan bir gaba äpberip ýene ýene bir zat edip, beýdip bermeli däl. Ýuwasaň, ýuwsaň, arassalasaň, temiz bolýar, halal bolýar. Tada musulman doganymyzyň soragy şy, bir zenana aýrylýar. Hawa, osam bolsa maňa iki däne çagajygy bar. O şo suratynda bar ahym ýaňky däde tapar, däde topar diýýär, gelýär şu zenana alyp gitýär diýýär-de. Zenana adam saýylypdyr. Iki sany oglanjygy-da bar. Miras alsa bölüşendirler, indi bölüşipdirler. Şu ata tarapy diýen näme diýip gelip gyzy alyp gitýärdi diýýär-de. Dykgat musulman dogana goýda. Salah memleketi hiç hosrawan däl. Her kim öz namysyna eýe bolmaly. Eger namysyň inäne kem adamsy ölmeke öý salypdyr. Oglanjyklar-da ýaşyna ýetipdir. Bu enäni oglanyndan aýyrmaklygyň özi ullakan bir günäkärçilik. Şu suratynda ýaşap biljek bolsa, olara hop ýaşatmaly, goý ýaşasyn ele nämeje. Hä elbetde eger ene-ata, dogan-gardaşy bu tada bi aýal doganly indi adamsyz galypdyr, başy boş bolupdy, bir başy gözlejek ýok, iýlejek ýok, gijede görümde biziň namysymyza töhmet geljek bir zat etjek diýip, şu zatlar derekli alyp gitýänler bolsa, hop onda olara ijaza bermeli bolýar. Elbetde her zatda bir zat bar, ýöne bir ýumşaklyk bilen, gowulyk bilen, süýjülik bilen şu zatlary aýtmaklyk gerek. Gynansakda nagada adamlar bar-da, gara şu dogryny eşidipdir, ahunda şu dogryny aýtmalymyka diýip bar ahyn, gaty onuň-munuň göwnüne degmeler bar, Allah tagala gorasyn. Habar eşidýärin. Tarap tarapym adam saýylypdyr zenany gelejekde amana. Gelejesiniň dogana şu onuň adamsy bolýar. Dogany bolýar. Adam bir zenanyň adam saýylypdyr, soraşdyrmaýyn kän gürrüň. Adam saýylypdyr. Adamsynyň dogany gelipdi bar ahym suratynda. Ýaňky öz gelnejesinde. Awala sen şah-bu-şah durup gelnejeme kepleşmekligiň özi bir haramzat. Bir zeruret bolsa daşaňrakdan şahma-şah durman kepleşmeklige ejaza bar. Ohm-da durup-da bar ahym suratynda şeýle-şeýle, gelneje, men ahunlardan soradym, sen gitjek bolsaň gidamaly indi diýip-de, şu forum kep aýtmaklyk musulman dogan bir näme diýen-ä bir Ynsanyýet nirde, adamçylyk nirde, rehim nirde, şefakat nirde, mihribanlyk nirde? Baba, sen bir zenanyň özüňi şoň ýerine goý. E sen aýal doganyň şoň ýerine goý. Adam saýylypdyr aýal doganyň. Iki däne ýetim çaga galypdyr aýal doganyň elinde. O tarapdan onda dogany gelipdir bar sen aýal doganyňa şeý diýip şeýle şeýle gitjek bolsaň gidibermeli. Bular mezebine eýe bolarys diýmeklik. Aman Allah hidaýet etsin. Agadan bilýäň. Alla hidaýat etsin. Dogry odur egri azar. Musulmanyň göwnüne nahak degmeklik, abraýyny dökmeklik Käbäni ýykmadan beterdir. Käbäni ýykmak nähili günä bolmaly? Şu taýdan Hem bir eşege-de minjek bolsaň bir ugry bar gardaş. Eşege minendi menden nesihat. Men eşek minen adam, at-da minen adam elhamdülillah. Eşege minseň gardaş şoň marahym sagyndan solundan barma, sagyndan barma. Şo eşek şallak atanda şeýle sagyna dolýar, dogrujan maňlaýyňa ýapar tobugyň gurbanguly. Eşege-de minjek bolsaň bir ugry bar. Ata münmeli bolsaň ugry bar-da. Garaz ýöne bir dogry kebe eşdende şu dogryny aýtmalymyka diýip, onuň munuň göwnüne degip Bi gaty bir günäkärçilik. Hatda ki zenana-da zenana, zenana zenana bolup galygly, adamsy aýrylygly, ýaş başy banagydarlarynyň, ýumrukgajyk oglan galygly, indi çagany näme edeýin men, nähili ulaldaýyn men, durmuşa çykaýyn men, oturaýyn men, 1001 däne gaýgy bilen ýetdimiň gapdallaryndaky-da, Hanan, sen gitjek bolsaň gidaga, özüne eýe bolarys diýmeklik musulman dogan, bu-da gaty bir erbet zat. Ýumşaklyk bilen, gowulyk bilen, süýjülik bilen, mähribanlyk bilen hemme zat bolmaly bolar. O ýene-de şu ene men oturjak, ine oglanlar men özüm oturjak diýip-de oturjak bolsa-da, o zenana ejaza oňa zor etmeklik biziň hakymyz ýok haýbatly musulman. Elbetde ýaňky aýdanym, ýene-de enesi atasy maslahatyny gowrak biler şu suratynda. Namyslaryndan gorksalar, bir süýjülik bilen alyp gitmeklige munda bir hiç bir aýp ýok musulman. Sada ýene bir soraga baraýyn. Öňräki men bir gürrüňde çybyn öldürmeklik, garsany öldürmeklik, bu möjek işe daş töwereginde bar-da bilýän. Öýüňe gelýär, şony öldürmekligiň hakynda biziň dini kitaplarymyzda bir açyk bir aýdylan kefi bar, Uktulul muzi. Haýsy bir ezýet berýän zady ezýet bermezden öňünçä öldürmeklige ejaza bar. Fark etmeýär öýüňe çybyn gelipdir, siňek gelipdir, ary gelipdir, taşlak gelipdir, kelte gelipdir. Şuňa meňzeş zatlar gelipdir, öýüň içine saňa ezýet berýär, ýatyrjak ýa-da seni. Ýatsaň-da baraň sen baraň şol ezýet berýär. Şol ýaly zatlar haýsy bir suratynda öldürmeklige, aradan aýyrmaklyga ejaza bar. Indi musulman doganymyň biri sorag edipdir ki, Sure-i Nemlde Allah teberek we taala şu Süleýman pygamber aňyrdan gelýärkä, Hatta iza etew ala wadin nemli, şu gançgalaryň ýaşaýan ýerlerine gelende şu tada, Galet nemletun, bir däne orkaçy garynçga, ki şolaryň melekesi bolýar, Ýa eýýuhen nemlu udhulu mesakinakum, aňyrda Süleýman pygamber leşgeri bilen gelýär, bu garynçgalaryň başlyklary şeýle-şeýle, giriň öz jaýlaryňyza, Öz öýleriňize giriň, la ýahtimennekum Suleýmanu we junuduhu we hum la ýeş'urun. Siz depelamasynlar, dewamasynlar diýipdir-de ýagny. Hum Kuran diýip aýdypdyr diýýär, garynçgany depelemeklige ejaza ýok. Suratynda bar hem heýwana azar bermeklige ejaza ýok. Hum näme forma bolýar siz öýde diýe ejaza berýärsiňiz diýe möý-möjegi öldürmän. Dykgat musulman doganlarymyza her zadyň öz jaýy bardyr. Düzde sen şol gezip ýörseň garynçgany depelemäne ejazaň ýok. Öldürmäne Zadan ýok. Aýdyban möý-möjek ýeke pygamberi öldür diýipdir, ýylandyr, içýandyr, pygamberi öldür diýipdir, oň aýby ýok ýani. Bärki heýwanlara ezýet bermeklik aslan dogry däl. Emma wagtyky şo heýwan gelýär öýümize bizi ýaşatmajak bolýar, şo taýdan marahy biziň dini kitaplarymyzda ýaňky gürrüň geligli ke şu surat haýsy bir ezýet berýänler ki ezýet berýän bolsa şol ezýet bermeden öňçä umumy suratynda muny pygamber aleyhissalam hadys diýip aýtýarlar, şoňa ejaza bar, ikisiniň arasynda bir Hiç bir terslik ýok ýaly. O düzüň gürrüňi, şo sen düzde gezip ýörseň, aýak aşagyna garyşgan depelemeklik günä musulmançylyk, musulman doganlar. Oň gürrüňi ýok. Bilgeşjeň depelemeli däl. O bil bilmän depeläpsiň istigfar edersiň. Meýazar muri ke dane keş ast diýýär şeýdämi? Ke jan darady jan bisi şirin hoş ast. Sadi rahmetullahi alayh kebi da garynçgany etmemek esas ýok. Emma öýümize gelseň gürrüň fark etýär. Her gaýsynyň öz suratynda jaýy bar. Hop. Ýene bir sorag Deçjalyň üstüne. Musulman doganlaryň biri diýipdir, şu şu Deçjal diýýänler, eý iblis ýalak, şeýtan ýalak. Dogry Hudaýa ters duranyň birimi? Ýa ýok, bi fakat Hudaý teala ony synag edip iberilmi diýipdir-de. Deçjal-da Şeýtandan-da güýçli Allah Tagalaga tersligi. Şon Iblis aleýhillana sadaja kafir boldy, Hudaý Tagalaň diýenini etmedi, şonda-da Adam ata sežde etmedi. Emma bu Deçjal diýip durlar, buna men edda uluhiýet etjek, özüm ma'bud men diýjek. Ö adamlary öz ybadatyna çagyrjak ýa. Onuň şu taýdan manysy ýagny Deçjalyň iblisden fitnesi ummatda, musulmançylykda, ynsanyýetde gaty güýçli boljak. Onda şu taýdan Pygamber Huda sallam mübarek hadysy bar. Her bir pygamber iki geldi diýe pygamber aýtýar-da. Her bir pygamber iki geldi diýe ummatyny şu Deçjaldan gorkuzdy diýe. Ki şu ulakan bir fitne, azmaýyş, synaglygyna gürrüň ýok. Iblis-de şo borunda. Iblis-de bize ulakan bir fitne, azmaýyş, synag şo. Bu-da şeýle. Ýöne Deçjalyň fitnesi, şeri, zerer ýetirmekligi iblisden inçe bir mertebe ol bar ahyr suratynda gaty göňde ýeti we köp adamlaryň gomrah bolmaklaryna sebäp boljak Hudaý saklasyn. Awtada musulman doganymyzyň soragy şi. Ymam durupdyr dört rekat namaz. Dört rekatdan ymam salam bermeli oturyp indi. Şonda göňe galýar bäş rekete diýipdir da. Şonda näme etmeli? Sadaja yzyndaky adamda oturmaly. Subhanallah, Allahu ekber diýip şu ymama oturmak Şo suratynda baran habar berilýär diýen. Şunda bilýänmi? Ymam hem bir otyrly indi 4 rekat bolsun, 2 rekat bolsun, 3 rekat bolsun fark etmeýär. Namazyň soňuny, namazyň soňy bilelikde ymam bilen salam bermelidir. Ymam bar 2 rekat myka diýip baryp göňe galýar. Şo taýda milletiň näme wezipesi näme ýerine durmakda diýlen şeýle Subhanallah, Allahu ekber diýip ýa ymamyň ýadyna salmaly. Ymam ýadyny salyp öwrüp otursa, hop oturypdyr. Şu oturyp namazyny tökeder, tamam eder ahyrda sebe-säw bilen. Ýok, eger ymam oturmasa näme etmeli ussat? Külen ymam galyp dur, öň oturan agyr. Şu özüňki dogry diýip göýäňde dur bilýäňmi? Oturan adamda ymamyň yzyna düşmeli-dä, oturmaly, ettehiýaty ta ahyr okydy, salam beripdir, namazyny töketmeli. Bulaň namazy dogry bolýar, ymam agaň namazy Sada ýalňyş bolup düşer ýaly. Wallahu a'lemu bis-sawab şol kitapdaky gören zadym ýadyma düşenini aýdyp berdim musulman. Hop. Hawa. Ýene-de bir soragyň biri. Bir musulman doganymyzyň biri arzy-hal edipdir sada ki men namazlanma diýipdir-da. Namazlanma diýipdir, namazlamyň bir soragyny okaýyn sada. Hä hawa. Bu sorag aýra bir sorag. Bir musulman doganymyzyň soragy şi, kaza namazym bar diýipdir. Kaza namazym alabilmän diýýär. Onsoň men pygambermizden bir hadys eşitdim diýipdir ki, şeýle şeýle Araz aýda, Araz aýynda palan jumgasynda bir dört rekat okymaly namaz bar, her owalky rekatynda palan, ikinji rekatynda palan. Her kim şu dört rekat namazy okysa, şoň bütin Ömür boýunça näme kaza eden bolsa şoň hemmesiniň ýerine ýaraýar, başda namaz kaza almaklyk gerekýär diýip aýtýarlar. Ahun aga şo rowaýatyň hakynda näme diýýär diýipdirler. Şo rowaýat musulman doganlarym ýalan gürrüň. Ki bir adam boýunda bäş aý, bir ýyl, iki ýyl, üç ýyllyk namaz kaza galan bolsun, o-da barasyn Şoň ýeride bar diňe Araz aýy palan jumgasynda şeýle bir namaz okypdy barahym hemmesiniň kazasyny ýerine ýetirýäň oturýaň bolsa musulman dogan ki pygamberimiz şeý diýip aýtdy diýýänler şo gürrüň musulman dogan ýalan gürrüň ol beýle bir zat ýok belki her kim öz namazynyň kazasyny şo namaz kaza tertip bilen alynmaly ýaly namazyň kazasyny tertibi bilen almaklyk gerek o gürrüň ýalan gürrüň ýene bir ýalan aýtýandyr Araz aýyň hakynda Ki, her bir adam muny pygamber aýtdy diýip aýtýarlar-da. Ýalandan hadyslar bar, ynanmaly däl şulara. Senetsiz bolsa ynanmaly däl. Bir ýalandan hadys döretipdirler, pygamberimiz aýdan şekilli diýip aýtýarlar, ýalan däldi. Pygamberimiz şeý diýip aýtdy diýýärler ki, hawa her kim Araz aýyň girenligini başga adamlara habar berse, ýene aý görse diýip aýtdyk-da, o näme bolsa, jähennem şoňa haram diýipdir diýýärler. Musulman dogan bu-da ýalan gürrüň, bu zatlara ynanmaly däl. Ýene bir sorag musulman doganyň biri diýipdir, men kelläm üýtgeýär diýýär. Wagtdaş howam degişýär, başym aýlanýar, näme diýenimi bilemok. Meň ýagdaýym nämeka? Men näme okysam diýipdir-de. Näme okysam, näme sure okaýyn? Şuny aýtsaňyz haýyş etýän diýipdir, şunuň diýipdir, dermany näme diýipdir. Dykgat musulman doganlarym, umumy suratynda şol adamdaki şeýle bolýar, jadu bolýarlar. Olar jadu etýärler, şo jynyň, zadyň, jadu jembeliň, türkmeniň ol betdoga diýýär, doga almaklyk diýýär. Haw doga almaklygyň käbi ýok ki, betdoga, şoňa jadu diýilýär, oňam şol adama şo bir täsirini goýup başarýar. Onam şoň nusgasy meň ýanymda bar. Hem fars dilinde ýazylgy. We hem-de Türkmenistan doganlarymyň hatyna ýazgylja imodan-da gelseňiz, WhatsApp-dan-da gelseňiz, Telegramdan gelseňiz ki beter gawy. Onam inşallah Taala şo mesele ibereýin. Şo nusga inşallah okysaňyz Kurandan bir berlen nusga bar. Haýsy bir jadu jembi biziň üstümizde bolan bolsa inşallah şoň bereketine inşallah Taala sawlar gider inşallah. Hawa. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu. Kime diýipdir, dişimde diýipdir, aýalym zor meni aldaýar diýýär-de. Bir sapar, iki sapar, üç sapar-da diýýär diýýär. Diş görýän diýýär, zor aýalym meni aldaýar diýýär. O men diýýär, şygada şu dişi kän gördüm, men ahyr şeke düşdüm diýýär, şu bir zat ýokdur aldaş aýalda. Maňa bir habar ber diýen nädir-ä? Bir gürrüň ýokdur-ä? Bir zat düşündirjek bolýan nädir-le diýip men şeke düşdüm diýýär. Oň şuň hakynda näme diýýän diýipdir. Dykgat musulman doganlygyň özi, türkmenleň özi bir aýdan gürrüň bar-da, diş başy çöwre diýýärler türkmenler. Diş başy çöwre diýýärler. Ýani dişden bir zat görýärsiň, ýolgudy başga bir zat bolup çykýar. Oň dişinde bir zat görmeklik bärde hiç zat ýok. Bu şeýtanyň weswesesi bolup başarýar. Şeýtanyň weswesesi bolup başarýar ki, sen zenana bilen seň araňda gawulykla bar, mähebbetle bar, sylagla bar, hormatla bar. Şeýtan hulasa şu suratynda bar ahym, seň araňa bir bozgunçylyk saljak bolupdyr şu suratynda bir bihut bihut zatlar bar ahym, şol seň baragyň zehniňe, pikriňe gijip ýatykan suratynda dişiňe girýär. Hum o zatlara aldanmaly däl. Elbetde hä beter bir şeke galsaň-da, şeke galsaň otur-da doga et, Ýa Rabbi Alla, men şu aýalym hakda şol ýokluk dişleri bolýar. Ýa Alla şu bir hakykaty ortada bar bolsa ki men bilmeli bolsam ýa Alla senden tarap bir habary bolsa ýa Alla maňa şony dişimde-de huşumda köke ýa Rabbi Alla diýip doga et özüne. Ýok ýa Rabbi Alla hiç zat-da ýok bolsa ýa Alla başyna sowsa wesweseler diýip inşallah doga etseňiz inşallah aýrylar gider inşallah. Bihut ýani şek etmeli däl ýani bilýäňmi şeýtan ara weswese oklaýar bihut şek etmeli däl zat görmez ýerden näme diýip bihut maňa zenanaňa şek etmeli beter ýaňky aýtşyma güýçlendimi ýaňky oturyp doga et hudaý saňa ýakynlykda ýol açar bir zat bar bolsa barlygy belli bolar ýok-da bolsa ýoklugy belli bolar inşallah. Hawa. Ýene-de bir musulman doganymyzyň bu-da haýyş edipdir, ýagny Kemen diýipdir, bäş wagt namaz okyjak bolýan, arada ertir namaz okýardym, galanyny okymardym. Indi şu ertir namaz-da menden galdy, men näme edeýin ke, men namazym jaýyna gelsin diýdi. Men näme doga edeýin diýipdir. Ajyp bir Salla bar şeýle dälmi? Sen görseň bar falany binamaz diýip ýerdin. Görseň şol ýüreginden gynançda, ökünçde men näme doga etsem ki Allah Taala maňa towfyk berer diýe men bäş wagt namaz okaýyn diýdi. Oň sadaja dogasy musulman dogan kybla garşy bakda parh etme helikde bakanyň bilen gawsy kybla garşy bakda keliň terde Allah Taalany öw başardygyňdan. Ýa Rahman ýa Kerim ýa Alim ýa Şekur. Nähoran öw bilseň öw. Hudaý Taala. Pygamber salawat iber, Ýa Rabbi Alla diýip ýalbar özüne. Men bäş wagt namaz okaýyn ýa Alla. Zehnim aç ýa Alla. Fikrim aç ýa Alla. Medet ber ýa Alla diýdi. Kuwwat ber ýa Alla. Towfyk ber ýa Alla. Ýa Alla men näme etsem özüm edipdirin, öz nebsim edipdir. Men günäm derekli. Sen menden towfygymy alypdyrsyň. Ýa Alla meni afw et diýip-de Hudaý Taala ýalbarsaň, sygynsaň, ýakynlykda saňa towfyk berler inşallah. Daş-töweregindäki ýymlyk ýaly ogullara doga etdiriň özüňize. Hazreti Ebu Hureyre Radiyallahu galyben awjyklara çüýşük berýän-de, süýjüje zat berip şeýle Ebu Hureyre doga edin diýip aýtýar diýýär. Gülýärjek oglanlar mäsum oglanlar bilýäňmi? Doga etenden agyz gowzar. Başga daş töwerekde şoňa doga etse, özi doga etse, o inşallah düzelişer. Ýöne şuň gapdalyndan iki iş etmeli ýöne. Doga ki etýäň, hawa, düzeljek bolsaň, gawy adamlar bilen gez. Binamaz bilen gezme. Din ugrunda gezmeli adam bilen, gawy adam bilen gez. Teleke adam Ne gewrän çek. Telekäň-de telekesi binamaz. Binamazdan aňyrda şu teleke adam ýokdur. Binamazdan iblis-de gaçypdyr diýdi. Iblis adam ata sežde etmekdir. Bu Hudaýa sežde etmäge getirýär. Bu näce adam bolmaly? O zaman şu üç iş etsek inşallah. Doga edeli. Halkdan doga tagaza, ikilenjiden hawa. Ýaňky gawy adamlar bilen gel. Gawun gawundan reňk alar diýýär türkmen diýýär. Gawy adamlar bilen. Üçünjiden näme? Telek adamdan göwränçek inşallah düzelşersiň gidersiň elbetde bir gürrüňde bar şarda. Imanyň gawylanmaly, ynanjyň güýçlenmeli, ta ki adam amaly rahat rahatjak ýarasyn diýýär. Bäş wagt namaza ýaltanmasyn. Imanyny düzetjek bolsaň, Ýutubda-da men düýn gün gördüm, 75 senden bir gürrüň goýupdyrlar. Sada apparatda-da 93 sende gürrüň bardyr. Instagramda-da bardyr. Imanyň bir täzeleýän, imanyň bir gürrüňleri bar. Imanyň güýçlendirýän. bir gürrüňler bar. Şu gürrüňleri Rahim köpden köp eşitmeklik inşallah şo-da gaty bir täsir bolupdyr inşallah taala kän peýda bolar inşallah. Waleýkim-essalam we rahmetullah. Hawa Nurdere. Şu wagt TikTokda nähili live bolup dur. Inçe musulman doganlarymyz goşulyşyp dur ýöne Iranda kän beter bolanakmy näme bilmedim şony. Hawa şu wagt live bar hawa TikTokda-da bar şu. Hop. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şi, bir Hudaýyň bendesi diýýär, maňa diýýär, maşynym satyp berseň 5 million berjek diýip aýtdy diýýär. Indi şu bermeýän diýýär diýýär-de. Men şuna algym barmy ýa şeý diýmekligim dogry dälmi? Ýok, hiç bir aýby ýok. Sen haýsy bir adam bir iş bitireňde, sen şu iş bitirip ber, satyp ber, äkidip ber, goýup ber diýýär. Men saňa palança berjek diýýär. Şo seň algyň bolup düşýär, şol adamdan seň hakyň bar, algyly adam sen bolýaň, bergili adam o bolýar. O zaman beren akma diýipdir. Beren ak diýme algyň diýme, men näme edeýin diýýär. Wagty algyňy alybilmändoň, o-da bermändoň, bermek niýeti-de ýok. Owal başdan mümkin bolsa, şaýadyň bolsa, deliliň bolsa git döwlet agaň üstüne hakyňy al. Ýok, bu zatlar ýok bolsa-da şo bendäň malyndan şol mukdar iki öz algyň bar, şondan göterip-de alyp gaýtmaklyga şu suratynda ejaza-da bar musulmanda. Şimdi pul näme etýär? Birine algyň bar, berene. Döwlete-de güýjüni satanak, medrekiň-de ýok, özüňde bir ikiňi alnak gürrüň. Näme etmeli? Etmeli iş beriljek gürrüň. Bolmaýam hawa, ha malyň bir çetinden malaň hulasa, öz algyň mukdarça alyp gaýtmaklyga ejaza bar musulmanda. Ýene bir musulman doganymyzyň soraşy men gije kepleýän men diýipdir. Gije dişimde kepleýän men diýip. Näme etmeli? Etmeli iş belli musulman dogan doga etmeli. Ha, Falak bilen Nas ýatmakaň, ýatmakaň. Kul huwallah, Falak Nasy okyda tüfle eliňe şeýle immanyň ýetýän ýerini, eliň ýetýän ýerine şeýle eliňi sypalamaly. Ertir namazdan soňra Kul huwallah, Falak, Nas okaýaň, tüfleýäň immanyň ýetýän ýerine. Oşa suratynda agşam Da ýatjak bolanda şo suratynda bagyşla, agşam namazdan soňram şeýle, hawa, gije ýatjak bolanda Aýatul Kürsini okyp ýatsaň, oşa suratynda baran şantala Tesbihat Fatymiýany okysaň, şoň berekedi inşallah taala aýrylar gider. Bir zada şek etdim ýöne şol Falak, Kul huwalla, Falak, Nasy agşamdan soňram okymalymy? Ýok, beýle däl, ýatjak bolanda okaýylýar, ýatjak bolanda okaýylýar. Şo bolsun. Täze bir sorag galdymy gözläýin. Ýok, täze sorag galmasyn. Hawa, ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu men haýýat men diýipdir dä, men tikinji diýýär-dä, haýýaty bar, egin-baş tikýän men diýýär. Hawa, balak tikýän, palton tikýän, kostýum tikýän, hiç zatlar tikýän, aslynda-da men diýipdir, erkek adamlaryňkyny tikýän diýipdir. Onsoň bolsa Onuň hatylla-da gelaýýa diýýä. Hatylla gelýä diýip, bize-de tikip ber diýip diýýä. Aý, hatynlara meniň balakdyr, kapşandyr, palton tikip bermekligimde günäkärçilik barmy? Munda bir günäkärçilik ýok, musulman doganlarym. Elbetde, ştada bir gürrüň tapylýa-da. Sen şolaň mana hem kapşany tikip berjek bolsaň, paltony tikip berjek bolsaň, ony endazasyny almaly bolýaň. Sen zenan Anaň emmanyndan endaz alsaň, onda seň eliň emmanyna degjek. Ine, şahma-şah durup gepleşmeli. Bu diki güne şerigatda ulakan bir günäkärçilik, belki Pygamberimiz näme diýýär? En-nisa habailü-şeýtan diýipdir. Şeýtanyň porum-porum duzagy bar. Şu zenanaly erkek adama gezek galsa, şeýtanlaň şu diýipdir, zenanaly şeýtanyň tory diýipdir-de. Erkek adam gümrah etmeklikden, erkek adam ýoldan çykarmaklykdan çürim, şu zenanala şeýtanyň torlary diýipdir. Onuň şu taýdan sen haýýatçylyk edeniň aýby ýok, dikinçilik edeniň aýby ýok. Erkek indikden beter gowy. Heleý tikip ber diýen, muny tikip berseň aýby ýok. Emma seniň endazasyny almaly bolsa, zat etmeli bolsa, musulman dogan bi Adamzady gümrah et bolmaklygyňa günäkär ke bolýarsyň. Şo sen heleý bilen şahba-şah durup gepleşmeli. Hawa. Heleý aňyrdan gelýärmi tükanyňa hawa, başyň ete okda ýüzüni gözleme. Gürrüňiňi et öz hetdinde. Hawa. Çäre ýok. Bular şu wagt kötek satsaň-da bar bular-a. Sogan satsaň-da bar bular. Niräk barsaň bar bular. Köplenç musulman mümkin bilenak mährem kim, namährem kim, ýüzüni örtmelidir. Erkek adam bilen nähili gepleşmelidir, musulman doganymyz umuman aýdylmapdyr bilmeýärler. Näme etmeli? Hawa, etmezçi sen bilýärsiň däl, hawa. Onuň emmanyň endazasyny bir gyzyňy getir, zenanaňy getir, aňyrdan zenana gelýäm, hawa. Zenanaňy öwret, gyzyňy öwret, gapdanam oturjyk al. Hawa, agaçdan bir zatdan, bally, şo tajyga giräge gelijeň diý, endazaňy alar diý. Endazasyny zenanaň alsyn ýa gyzyň alsyn, oturana tikip berseň, munda bir aýyp ýok. Elbetde, özüň şo suratynda zenanaň emmandan sen endaza almak musulman dogan bi gaty sürüşenjek ýer, günäkärlige jaýynda gaty bir sürüşenjek ýer. Adamlaryň gümrah bolmagyna sebäp bolýar bu zat. Pygamberimiz näme diýýär? Eger alfazy hadis ýadyma düşse, Ma taraktu fitneten azarru ala rijali minen nisa ew kema kale sallallahu Erkek adamlary aňrybaş fitnä oklaýan meň ummatymda helele diýipdir. Fitne diýenler Näme, sen edeýinmi, etmäýinmi, gözläýinmi, gözlemäýinmi, baraýynmy, barmaýynmy, sen gozgalaň salýaň. Gozgalaň salýaň. Iň güýçli pitne, azmaýyş, erkek adamlary ýoldan çykarmaklyga meň ummatymda pygamber kim diýipdir? Helele diýipdir-de. Oňa sen men haý getir muň gapdalyndan mana muň döwür kemerini bar suratynda mütirlemeli bolsaň, Allah saklasyn Dogruja oduň diýip janly duň gaýtam maňa imanyň otlamasyn ondan göwräň çekme bolar. Ha, dur, zenanaň ýokmy, gyzyň ýokmy, etme musulman doganlar. Ha, etme. Ýogsa-da başga bir erkek bar bolsa, başga heleý bar bolsa, başga bir haýaty heleý bar bolsa, ýa bir gaýry musulman başga özleri bar, öz erkekleri bar bolsa, git oňa endazaň aldyr degel men tikip berýän, ýogsa tikme musulman dogan. Bizde gaty bir adamlaryň sürşenjek bir ýer Adamlar gümrah bolmakdan sebäp bolýar. Täze bir sorag göreýli. Hawa, bu gawy sorag sorapdyrlar. Bir ýorganyň aşagynda näçe nefer bolup ýatyp başarýarlar diýipdir. Näçe nefer Ýetip başýany hakynda gürrüň ýok. Ýörogny olakan bolsa on molla girsin oglanjyklar içinde oňa gürrüň ýok. Gürrüň şuň üstüne pygamberimiz aýdypdyr, on ýaşandan soňra oglan uşaklary juda etmeli. Ýöne on ýaşan oglan, on ýaşan gyz bir ýorganda ýatmaly däl. Bileje dogan özleri. Dogan näme bolsa ki ola Hudaý saklasyn. Dogan Näme Hudaý saklasyn. Şol indi Hatmin ol balyga bolmaly diýen gürrüň ýok-da, gyz oglanyň hakynda kitap berilýär, muştahat, ýani höwes edilýär. Erkek adam görende şony höwes etýän bolsa, 9 ýaşyndaky gyz, 10 ýaşyndaky gyz göze gelipdir nälekem. Ha, awadanlyk gelşigi jaýynda erkekiň tarapyndan höwes edilýär. Olar küllem perdä girmeli, ýüzi-gözi örtülmeli, mährem-namährem raýat edilmeli. Olar ki erkekler bar ýerde ol küllem gelmeli. Elbetde öz doganjygy, öz mähremi bolsa, on ýaşdan etek bir ýorgan aşagynda on nefer jaýlasyn, jaýlasyn aýby ýok. Elbetde on ýaşasa, on ýaşandan soňra pygamberimiziň dessury şi, ki oglanlar bilen juda etmeli. Ýani juda ýatyrmaly. Bir ýorgan aşagynda ýatyrmaly däl musulman. Bir musulman doganyň soragy şi, Musulman türkmen nikasy gyýylmany ors nikasy gyýylypdyr diýýärler. Türkmenler doganlarymyz bar, töwerek ýurtlarda ýaşaýarlar. Russiýadedir, Ukrainadyr. Bir ýerlerde ýaşaýan eken asyl musulman bir ahun, molla ýok. Şimdi garaçylyk nika gyýmaň ugrun bilýän musulman-da ýok. Hawa, şu suratynda. Oşta diýdi biziň nikämiz diýe ors gyýdy diýýär. Iki tarapda musulman. Iki tarapda musulman. Heleýde musulman, erkekde musulman. Ýöne şularyň nikäsini gyýmana adam ýok. Kim gyýypdyr, ors gyýypdyr. Nikäsi dogrymy? Hawa, eger şol orsly şu öz tertibi bilen, hawa sen şol Aman şeýle şeýle palanyň gyzy palany şeýle şeýle aljak sen razymyň şaýatlar iki däne bolsa nikasy dogry bolýar. Men nika gyýmaklygyň bir gyn zady ýok ýöne. Nädekim elhamdülillah internetiň üstünden suratyny sorakanamyza rahatçak bir ganymat bir aňşarýan adam ijaba kabul diýilýär da bir. Palanyň ogly palany şeýle şeýle şu mähriýan gybalynda palanyň gyzy palany palany sen şuny şuny kabul etýär oňa kabul etdim diýse boldy da bir daha bir gürrüň ýok. Dere surat kafir bir musulmanyň nikasyny gyýmaklygy bilen şu ijaba kabul hawa şu ýaňky öz tertibinde şu hödürläp sen kabul etýän mähriýan şu gadar o da zenandan soň sen şeýle palany nikasyny kabul hawa o da hawany berse bu da hawany berse jübtledim kabul etdim diýse Mähriýesi belli bolsa beter gowy, belli bolmasa soramda iliň arasyndaky mähriýe bolup düşýär. Şo suratda olaryň nikalary dogry we oglanjyk iki dünýä gelipdir, o-da salym ýagny weledi zyna bolmaýar ýagny hawa şo suratynda. Elbetde bir zat aýdaýyn ýagny ikisi-de musulman bolmaly-da. Musulman kafyra barmaklyk asyl dogry däl. We musulmanyň kafiri almaklygy-da asyl dogry däl. O ýahudi bolsun, mesihi bolsun, mejusi bolsun, ateist bolsun, her bir gaýsy bolsun, musulman musulmany nika edip başarýar. Musulman kafiri nika etmekligi dogry däl. Hop. Ýene-de bir sorag. Namazda sen indi beş wagt namazymyz bar. Beş wagt namazymyzda ertir namaz, agşam namaz, ýassy namaz. Bular gaty okylýar. Hop, men ýekeligimde, öýümde şo namazy men gaty okyp başarýarmy? Hawa. Haýsy bir namaz ki şol gaty okaýan bolsa ymamymyz, biz-de şo namazy öz öýümizde gaty okyp başarýarys. Tamam sünnet. Sünneti bagşla. Ertir namaz. Farzyn namaz gaty okaýar dämi? Sünnetini de gaty okaýsaň bolýar, farzyny da gaty okaýsaň bolýar. Gygyryp okaýanlar Kurany. Agşam da şeýle. Agşam sen özüň bir özüň okaýanda agşam gaty okaýardyň, sünnetinde baryň gygyryp okaýar. Ýasy namazy. Munda bir aýyp ýok. Elbetde bir afzalyň gurunda etmäniň bilen munda bir günäkärçilik ýok. Ýene bir sorag Şoň üçin eken namaz hofi hop indi içinden okymaly hawa içinden okyňda näme hetde içiňde bolmaly şo we-de azyndan az öz gulagyňa eşitmeli ýogsam namaz bozmaýar bu käte adamlar bar sen şu okyp durma elhamdu diýende bir älifi mimi bir zady gapdaldaky eşidilýär gapdaldaky sen gaty okýaň diýip ýüregi ýarylyp bolýar bolan zat ýok bir hyýal bolda özüň bar ahim bir ünsüň berme sen içinden okýaň bir bir agyz kep sen şu ettehiýaty okyp gapdalynda biz de eşitýäs şolaňkyny. Paýhassyz biz her kim öz namazy bilen Hudaý bilen kepleşip dursuň, öz yhlasyň bilen bol, öz keplemekligiň bilen bol da sen. Nagadar eşitmeli we-de men şu wagt namaz okyp durkam, içimden okymaly namazymy yzymdan iki sep eşitmese, gatana okyp dur namazy, yzymdan iki sep eşitmese aýby ýok şoň ýaly. Men şu namaz Ondan bir sep yzynda, ýene bir sep yzynda. Şo ikilenji sep yzyndaky eşitmese, şo namaz hofýa hesap bolýar, içinden okyly hesap bolýar. Elbetde bir zat bar ýöne, o gadar gaty okyp, ol töwerendäkilere muzahym bolmaly däl. Başga namaz okyp duran adam-da bar. Garaz, aýby ýok diýip-de bar, ahym şonda-da halka muzahym bolmaly däl. Bir heň bar şu ortada, ne gaty ne ýumşak, bir özüň eşitýäň umumy suratynda, şu gulajyňa şol owazyň gelip ýetmeli. Ýogsam bar namaz dogry bolmaýar musulman doganlar. Onsoň ony bar ahym biraz öwrenmeli bolar ýaly. Bir kyn zat däl-de şony öwrenmeli bolýar musulman. Ýene bir sorag jyrmygyň üstüne. Jyrmyk geýilýär. Hawala bir sorag etýärler gapdaldan joraba mesh etmek dogrymy dogry däl. Biziň mezhebimizde men täjek men habarym bar dört mezhepde bir joraba mesh etmeli diýip bererler bar şuna gadar men selefi diýip bererler musulman doganlarym dogry däl şu. Belki ol jorap diýenleri aşagy hulasa bir gaty gapdallary bir öz aýaklaryna durýan gaýym zat işte bir biziň baran ýuwkadyk jorabymyz ol maksat däl. O zaman joraby bilen bu zaman joraby kän parh etýär. Şu suratynda. Onam jyrmyk bolanda jyrmyk bolýa dykgat ediň şu kiçijik barmakdan şoň deşiji Jepleri bar bolsa, üç däne barmak sygmaýan bolsa, onjak-dönjek deşigi bar, üç barmaga ýetjek ýa bolsa, mesh edibermeli aýby ýok. Deşikler ulalypdyr, üç däne barmak sygjak, hamana bir bir aýaňkydan üç däne barmak sygjak bar, şeýdämi? Şonda şoňa mesh etmek dogry bolup düşmeýär musulman. Mesh edende-de Sadaja inýän eken. Sen eliň şo öýle daksaň şeýleje depesine şeýleje ýaryp barmagyň şeýle süýkäp goýberýärsiň-de. Boldy şo. Şoňa mesge etmek diýilýär. Nä polum geýmeli, dähretlije geýmeli. Hamany dähret gylýarsyň, jyrmyňy geýýärsiň. Boldumy indi hawa boldy. Indi haçan çenli sen şoňa mesge edip başarýarsyň? Sen ştada geýeniňden hesap etmeli däl. Dähretiň pozanyňdan 24 sagada çenli sen näme edip başarýarsyň? Mesge edip başarýarsyň. Düşündireň we dämana. Men ertine bar dähek gylypdym. Jyrmyjagymy-da geýdim. Dähretije geýdim dagy. Tamam boldy hawa. Öýle namazda men dähretim bozulypdyr. Erti öýle namazy şo sagada deň men barahym şoňa jyrmyga mesh edip barah suratynda näme başarýan gelip-de dähek kylyp namaz okyp başarýan men. Men aýagymy ýuwmak gerekýär. Eger ehýanan arada gyzyp bir zat edip aýagymy çykarsam onda ýene şa aýagy ýuwmaly bolýar. Hamana men barahym dähretim bar. Öýle namaz okajakda Ertir namazy gelipdir nany. Jyrmykda aýagymda. Indi öýle namazy gelipdir, men indi näme etjek bolýan bilýäňmi? Men indi namaz okajak bolýan. Jyrmygymy aýagymdan çykarsam gyzýan bir zat diýip aýagy ýuwmaklyk ştaly meň boýnuma farz bolýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýok. Jyrmyk aýagymdamy? Sadece mesgide şo dogrusynda okybermeli. Munuň hakynda başga bir has habar ber ekenler, ýene bir has gürrüň bar, hawa. Bu mukym bolsaň 24 sagatda. Men ertir namazy hak kyldym, zyrmagymy geýdim, öýlän namazy meň dähetim pozuldy, ertir namazy öýle namaza çenlim men zyrmagymy mesh edip başarýan. Bu mukym bolsaň şeýle. Musafir bolsaň näme? Musafir bolsaň şo zyrmagyňy geýdiňmi, dähediň pozulan sagatdan ta üç güne çenlim aýagyňdan çykarmasaň, şo suratynda bar ahym şony, ha, şo suratynda mesh etmekligiň, mesh etmekligiň aýby ýok, mesh etseň bolýar. Bir wagtda bolýar, aýagyň Şöyle basakan birden de aýaň bir çetjagaz çykaýar-da, bilýäň. Ökjäň köpüsi çyksa, aýaň çykdygy, oşa şol aýagy ýuwup-da ýamaşadan şony geýmeli bolýar. Surat. Ýene bir musulman doganymyň soragy, kaza namazlaryň tertibini öwretdim, şo inçem aýdyp geçdim. Kaza namaz alaňda, şu yzyndaky tesbihat bar, tesbih, aýatul kürsi, şolary sanamaklyk Ýa okymaklyk zerurymy ýa zerury dälmi musulman dogan wagty ki şerigat saňa parz namazyň kaza namazyň kazasyny almak bolanda sünneti almak gerekýär diýipdir he sünneti ki e, sünneti muakkede bilýäň Şimdi bilen aýdýan kaza namaz bilýän hawa kaza namazy sen şu sünneti muakkede namazyň sünneti muakkedeleri bar ertemi iki sünneti öýlänki işler şular almak gerekýär diýlipdir o tesbihat näme olar kän etekde bolýar sanasaň sanarsyň sanamasaň musulman dogan tazy biziň Boýnumyza borç däl ýöne. Men zerury bir gerek däl. Ýene-de bir sorag şi ki, namazda, hop şu bäş wagt namazymyzda, onam şada ýaňky Aýatul Kürsini okymak bar namazyň tökedeninden soram, tesbihat sanamak soňma. Onam şuň hakyna tertip barmy diýýär. Ki, onça biz Aýatul Kürsini okaýalymy, Soran tesbihat sanaýlymy ýa ýok? Tesbihat sanaýlymy ýa Aýatul Kürsini okaýalymy? Men muň hakynda şu wagta bir tertip görmedim musulman doganlar. Pygamberimiz şo okymak geregini şony okymakdan haýsy birini öwez alanyň bilen munda bir men şu wagta men bir tertip görmedim ki şuny hetmin şeýtmeli diýip. Haýsy birini etseň edam bol. Ýogsam okadlama şu hakynda aýdardy ýagny. Namaz hakynda ençeme kitap okyldy. Şeýle bir gürrüň şu tada ýok diýen. Hop. Ýene bir sorag musulman dogan soragy şi, namaza salam berlende şu bokurdaň nagadar aýlanmaly diýipdir şeýle garşy bilýäňmi? Nagada adamda ýene şeýle aýal diýipdir şeýle bakat. Nagada adamda haky dolaýar bokurdagyny diýýär-de. Dykgat ediň o sen şeýle durun namaza şeýle dursun şeýle ýa diýdiň ondan diýseň şu sada we essalamu aleýkum we rahmetullah. Şu gadar keseň şu ýaňaň o tarapdaky Adam görse boldugy. Büjre şeýle aýlap, kä adamlar şeýleräk edip ol, kim gelipdir, kim gelmepdir, onda gözläp ýörenler bar. O tertip dogry däl. Hazir Esselamu aleýkum we rahmetullah ýeňiljek. Esselamu aleýkum we rahmetullah şi ýaňaň şy gapdaly şeýle görünýän şo boýnuň şeýdip dolamaklyk bi musulman dogan gerek däl. Ýani şu hätde bolsa kefaýet etýär. Ýene-de Bir sorag şu ki, ruku näme hetde bolsun diýipdirler-da. Ruku edeňde başyň etegiň etmelimi? O-da sadaja biliň-ä sap bolmaly diýýär kitap. Biliň, erkek adamyň gürrüňi-da. Biliň sap bolmaly diýýär. Onam biliň sap etjek bolsaň, şu eliň diziň üstünde goýup-da, şeýle ýaýradyp-da diziňi tutmaklyk bar, mustahapda, mustahap zat. Onam şu tirsegiňi bar-a, tirsegiňi. Ýemşirmeseň, ýemşirende etegine inmäň bar. Ýemşirmän sapjak goýýarsyň, ony şeýleje sapjak edip-de, aýagyň ujuny gözleýärsiň gözüň bilen ýa aýagyň topuny gözleýärsiň. Gawsujy topy gözlemeklik şu suratynda sapjak bolup düşýär şular. Şunda prýam aýtýan Dyzyňy tutýarsyň, etegiňe inýär, onuň tirsegiňi ýemşirmeýärsiň-de. Sapjak saklaýarsyň şeýle. Başyňy beter eňmeýärsiň, göňe-de galdyrmaýarsyň, sapjak durýarsyň, gözüň mana aýagyň ujuny ýa topuňda şo suratynda arkan şeýle sap bolmaly. Hop. Ýene-de bir sorag şu ýazan soragymdan soňky sorag, o-da şu ki, bäş wagt namazyň içinde iki form namaz bar, bäş wagt namazy. Ertir namazyny soram, ikinden soňra sünnet ýok. Öýle, agşam, ýassydan soňra näme bar? Sünnet bar. Hop, indi Hanefi mezhebe görä, ymam namazyny töküdenden soňra bir saat üç doga etseň edam boldy diýen gürrüň bar-da. Sünnet namazdan, farzdan soňra her kim öz sünnetini özi okaýar. Aýatul Kürsini öz saniýe, tesbihatyny öz saniýe, öz doga etýär. Her kim infiradi doga etmeli. Farz namazdan soňra bir üýşüp doga etmeklik bar, bir tabi ejaza. Mufti Taky Hafizahulla şony diýipdir-de, hemişe şony etmeseň kyn görýärler bolsa hemişe etmeli däl şony diýipdir. Käde-käde terk etmeli şony diýipdir. Ejazasy dogry bar. Onuň şo dogrusyna şoňa hetmi goşulmaklyk zerury gerekmi ýok musulman dogan? Goşulan, goşulan. goşulmadyk goşulmaz. Iňki gowusy näme farz namazyny ola, oturda özüň barahym doga et. Iňki behterin ýol musulman doganlarym şol ýaly hereket. Hop, men berlen soraglar töwerekden tökendi. Tabi TikTokdan musulman doganyň biri gelmeklik ýadynda bolmaly bir göreýin. Gelebilýärmi? Mustafa ýazyp. Taze näme sorag bar? Salam aleyküm. Salam. Dedim bitir etip. Salam aleyküm. Hanola sesim barýarmy? Salam, salam aleyküm. Salam aleyküm. Gawmy halyň? Allaha jana şükür. Jan pälwan işiň bolmy? Hawa. Namaz kaza etseň, boýnuňa kaza almaklyk hawa parz. Hawa. Parz-a, alsaň bolýar şony. Hawa şeýle. Namazyň kaza bolsa, namazyň kaza almaklyk boýnuňa farz bolýar. Ýa ony indi irden birden ýatyp galýan zat edýäň şony ertesi gün irden kazasyny almalymy ýa ýassada alsaň bolýarmy? Wede her namazyň ir ýanyna alsaň bolýar. Elbetde Ertir namazyň kaza bolsa, gün dogandan 20 minutda geçmeli, ondan soňram bir ýuwaşjakdan azan aýtýaň, sünnetiňi okaýaň, tekbir aýtýaň, onsoň parzyňy okaýarsyň. Şeýtmeli. Emma öýlän hamala galypdyr-da, öýlän galypdyr, ikindini turapdyrsyň, şo zada turakyň kazany alsaň bolýar. Ikindin galypdyr, agşamyň yz ýanynda, agşam galypdyr, ýasyň yz ýanynda. Emma ertir namazyň kazany aljak bolsaň, gün dogandan 20 minutda geçmeli, ondan soň hem kazany almaly. Sag bol, sag bol. Boldumy? Başga soraň barmy? Sag Ýok, sag bol. Bolýar musulman dogan, bolýar. Salam aleýkum. Hop. Çakyş gopýan. Hop, täze bir närsä sorag bolsa bolarmy? Bir göreýin. Ya Allah. Sada musulman doganymyzyň soragy şy, ki bir ene öz oguljygy bar, gyzjagaz bar, şo tada bir rahat ygmaşda hamana, goly ýuka bir zat, şeýle bir ýagdaý bilen bolmaklyk bolýarmy? Dykgat musulman doganlarym, bir zat bar, şu wagt etseň aýby ýok. Emma şoň yzy telekä barýar. Şoň üçin sen oglanşa edep bermeli, terbiýet bermeli, hejaby öwretmeli, haýany öwretmeli. Ýogsam sen öz gyzyň-da, öz ogluň şuny ýaly köýnek geýeniň bilen, gysgarak geýeniň bilen saňa günäsi ýok. Emma çünki terbiýet taýdan oglan-uşak şoňa egin-başa göze öwrenişipde, erteki gün iliň arasynda bu günä dämi-ka diýip, erteki gün özi şopur onuň munuň ýaly gezesi gelmekligi bar. Şo taýda musulman doganlarym beýtmeklik bar ahym asyl musulmanyň şä'nine däl ýaly. Gerekki şol öz at diýip alan şol egin-başyňyny geýmeklik. Ha o çargydyň hulasy beýräk bolar, ýüzi gözüň açarak bolar, gursaň açarak bolar, eliňi çermärsiň. Bularda bir hiç bir irat ýok. Şol bir umumy suratda iş edilende edilýän zat. Emma ki rahaty egin-baş diýip dökülen bar ahym bir bagyşlaň ýa açyk aýdaýyn-da bir zenany öz adamsy bilen näpol bir rahatrak bolýar. Ha? Şoň söýýär egin-başyny geýýär ýanyna. Ol egin-başy oglan-uşagyň ýanyna gelipdi, gelmeklik bi geljekde muň ýaman bir oglan-uşaga täsiri bolupda, biderege çekmeklige sebäp bolar. Ondan beýtmeklik asyl salah däl. Sada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, biri öli ölüpdir. Jynazany ýuwga salypdyrlar, goýupdyrlar. Gijeni ertir gömjekdir. Şuň gapdalynda namaz okamaklygyň aýby barmy? Ýok, hiç bir aýby ýok musulman doganlar. Namaz zady ölüp ýatan adam ölüp ýaty, sende diri, ölüm kärek ýadyňa düşer. Namaz oky, doga et, ölüde sogabyny bagyşlarsyň inşallah. Munda hiç bir aýyp ýok. Elbetde hä, öliň ýanynda namaz okaýanda palança sogap bar diýen gürrüň-de ýok ýani. Soňra erteki gün ony ýola çykaramazlar gaýtam, bilýäňmi? Ejaza bar okamaklyga. Irady ýok. Sadada musulman doganlaryň biri düzde diýipdir-de, düzde köwüş bilen namaz okaýsaň bolýar diýipdir. Ýa köwşüň ädiň bar, bir zadyň bar, dähet geýgilje, arassaja. Hiç bir nejasat-da ýok buna, bilýäňmi? Bir daryň Diregiňe düşseň, ejaza bar. Şonda daran diregiňde palçykdyr, bir zatdyr, haýsy bir ýagdaý ýagyn ýagyp dur. Hawa, ýöne gawusy näme? Gawusy şiki köwşüni çykaryp okymaklyk. Ýagny ejaza bar ýerde-de köwşüni çykaryp okymaklyk gawy. Şon Mufti Taky Hafizullah şuň üstünde gürrüň edende, ýaňky Hezreti Musa aleyhisselam hakynda gelýär ki, Sure-i Tahada, eger aýaty ýadyma düşse, wagty ki Allah tebarek tagalaň huzuryna şo taýda Kuhy Tura baranda we şo taýda Hudaý bilen gepleşmeli bolanda, şo taýda Hudaý Tagala Fahla' na'leýk inneke bil wadil mukaddesi tuwa diýipdir Hudaý Tagala. Köwşüni çykar diýýär-de. Köwüş çykarmakdan Hudaý hokm edipdir. Ondan şo suratynda bagan ýagdaýyň bar bolsa, tawanaýyň bolsa, köwşsiz namaz okymaklyk şo asyl dogrusy şo. Bir daglaň diregiňe düşseň ýagyn bolýar, salçyn bolýar, bir zat bolýar. Bärde jynaza namaz bolýar. Suw, sil, gös goýlan köwşüň arassajamy? Peşew dähek degen zady ýok, arassaja, hä, ejaza bar. Ana şonda ýaly ejaza bar, oňa müşkil ýok. Hop, soraglar bolup bardy musulman doganlar, wagtda talim mysal bilen bolup bardy. Geňeşde bolýar. Jazakumullah. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.